أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın öyünü ululan çağan gururunu deydik. Şoň bir derman aydan sözü var. Şol Hasan-ı Basri diýilýär. Hazreti Ömer on hakkında dua edipdir, sahabalar on hakkında dua edipdir. Sonra ululya, çoňyr alim bolýar, öz döwründe ul milleti hayır ýetirip beren bolýar. Şoň bir aydan sözü var. Peygamberliň kefi alyp kepliýär diýen adamyň kefişi. Ey musulmanlar deyipdir. Şu dünyanın haram yerinden özüňize bir meşguliyet tapamaň deyipdir. Şu dünyada Hudaýyň ijada bermedik yerinden güljek bolup, kepleşik bolup, gözlejek bolup, Hudaýyň ijada bermedik yerinden güýmenç tapamaň özüňize. Ey ýaş oglanlar, ey musulman jawallar, Hudaýyň ijada bermeýän ýerinden özüňe güýmenç tapama. İdinämi? Şol bir adam şu dünýäň bir Allah'ın ijada bermedik yerinden bir güýmenç tapsa, hamana bir güýmenç diýip bir gafa girse, şo öýüň içinde de 10 gafa vardır, mün kellesini yerler diýipdir. Yani bir sergerm bir güýmenme diýip şoňa girsen, aňyrsynda 10 güýmenme vardır diýipdir. Hamana bir güýmenjek diýip otursa, aňyrsynda 10 güýmenme mün kellesini agyrtýar, ömrüni geçirýär, hanawatysyndan aýrýar, malyny bebereket etýär, ýüzi gözüni nursyz etýär, zindagiden sawutýar, dinden galýar, ibadatdan galýar, märekeden galýar, toýa yalandan marýar, ýasa yalandan marýar, günäň ýüzünde gezýän adamyň barnamasy taşy. Ýoksa şeytan onu Allahny bir sergermi diýip arlaýar-da, bir saat sergermi diye hamany, bir saat güýmenmek diye. Şu güýmenmek ýöne günä güýmenmek bolsa, şu güýmenmege girsin 10 gafaçylar saňar diýipdir. Dargadyp durarlar diýipdir. Ene şu beýik adamyň aýtan kefişi. Mahtun ul insan näme diýe? Dünýäge doýmak ýok, ýene bir diýer, gömül maksadyna ýetip bolmaýar. Dünýäge doýmak ýok, ýene bir diýer, gömül maksadyna ýetip bolmaýar. Şu asl dünýä günäda dünýä diýilýär-de. Şu günäden, şu Hudaýyň ijada bermedik ýerinden hiç kim ganyp bilmez diýipdir. Şu gurrun eýni nämen gurruny? Geçen hefte ahyryň gurrun nämedi? Deryadan suw içmek ýaly diýdi günä adam. Deryadan suw içýär, höý börüňüllep duran ulukun deryada, ajab suw kän aýtyp içýär.
Qanar mı qadip, susuzluğu ayırlar mı qadip, bir qancak yanık aňyrsa bir daqiqa yine susuya, yine içiye, yine susuya. Deryan suwuny içip bir adam qanar mı? Hiç qanmar, helak bolar. Ya içi çiğişip helak bolar, ya acı su şonu öldürür, ya şoň içindäki emlah, duzlar şonu dargadyr. Hulasa şonu dargatmaň bernamasynda da. Ulaqon haqyllar, ulaqon manadır. Şulamanna beýli ulaqon haqyllar. Meşguliyet güýmenç günäden adamy bir qowy dayak bolsa, tajakda dayak yaplanýan zadyň. Şonu kirim ip duran bolsa, senne yaplanıp duran bolsaň, kirim şonu ýuqajysa tarqy ýykyljak da dayagyň ejizletýändir. Günäde bir günä Hudaýyň ejazat bermedik ýerinden meşguliyet tapmakda bir tofar ýuwşa çykdyn, bir tofarlary birden, bir tofarlary bir günden, bir tofarlary her bir aýdan dargadyp barýandyr. Düşünme real wurrun dälla, şu wurrun bir kafirdi eşitde düşünýärdi şu wurruna. Allah we Resulullah'a iman ýok adamda şu wurruny eşitde düşünýärdi. Arafat meýdanynda 62-nji ýaşynda ummatyna nasihat aýdyp boldy, gün ýaşdy, ömrü qaralyp barýar. Arafatdan 150 000 sahabasy bilen Muzdelife gaşyn gaýdypdyr Peýgamberimiz. Allah Taala hemmäňize kabul haç nasip etsin inşallah. Gün ýaşypdyr, mübarek diýesini minip türkmenle Muzdelife diye Muzdelife gaşyn Peýgamberimiz sahabalar bilen ograpdyr. Ertiden atdi, erti namazy okydy. Ini şun haýsun bolýa, Qurbanlyk gün bolýardy. Hamşa taada Hazreti Abbas'ın oğlu Fazl owadan uzun moýly jawan oglanmış. Şoňa aýtýa bir miqdar daş ýygyna mundan aňryk Muzdalifede şmahal, mundan aňryk Minäge daş atmana gitmeliğini. Hazreti Abbas'ın oğlu Fazla aýdypdyr bir neçe awnjak daş ýygyna dağdan dewmeseň agaw boljak diýipdir, ýöne ýerden tapda alypdyr. Aham şonu ardyna alyp daş atylýan ýere gaşyn Muzdalifeden bäri gaýdypdyrlar. Aham daş atmaga ýetmäkäler bir gelin, ýaş gelin Peýgamberimiz aleyhissalamyň öwünden çykyp ýoluny tutup türkmen keserip diýdi. Peýgamberimiz aleyhissalamyň öwüne keserip durup "Ya Resulallah, men garry dädem ma" diýipdir. Diýän üstüne, ulagyň üstüne oturanna jaýly oturup bilenak gyşaryp oturýar, ony daňmasaň, bir saklanmasa diýän üstüne durup biljek däl. Men şoň tarapyndan haç etsem bolarmy diýipdir. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam hawa diýipdir, sen şoň tarapyndan haç etseň bolýar diýipdir. Ol uzurly ejiz haç etmeden şoň tarapyndan haç eda diýipdir. Şu gelin Peýgamberimizden sorap, bolandan soňram ýa sorap duqa Peýgamberimizin ardyna oturan jawan owadan oglan ki Hazreti Fazl bolsyn şonu gözläp duranmışdy. Peýgamberimiz gözdiýe Fazlly şonu gözläp duranmışdy. Aham Peýgamberimiz aleyhissalam mübarek elini Fazlyň ýüzüne tutup ardyna duran Fazly ýüzüne tutup beýlekliň öwürýe gözleme onu diýen ýalet ýer. Am Hazreti Abbas muny görüpdir Peýgamberiň ämgüsi. Näme men oglumyň ýüzüne mübarek elin goýup beýlek öwürdüň biljek bolup soraýardy. Lawayta unqa ibn ammika, ağın oğlunun boyunnu beýlek öwürdüň diýipdir. Bu taýda bir gözlemeli zat barmy diýen ýanyk, ýa gözlemeli zat barmy diýen ýaly. Peýgamberimiz aleyhissalam aýdypdyr: "Ra'aytu şabban we şabba falam aman ash-şeytan aleyhima." Ey Abbas diýipdir, ardymda oturan erkek oglan, jawan oglan, o gelinne jawantdy, bir-birini gözläp durup şeytançylar allarym qadyp gorkdum diýipdir. Aham elimi ýüzüne goýup beýlenmek diýdim diýipdir. Ýanky deslapdaky aýdan gurrüňüm muqaddime şunyň süýntüdi. Yani şoň elini Resulullah aleyhissalam mübarek elini ýüzüne goýup beýlen gözle diýdigi, indi ýanky açyklap aýdylşyna görä şor suwdan içme diýdigi da. Bir-biriňiz gözleseňiz işte hacyň bereketi gitjek. Daş atılmana var ya, şeytan daş atmana ya, pikir başka yerde olacak. Yine şor su diyeni. Gözledin yeni gözlemeli. Ya şunu iyi darlamalı, ya o onu iyi darlamalı. İyi zindigiler harap olmağa var ya. İyi helakatiye var ya. İyi helaklığı var ya.
eyni yankı vurun. Emme şonu gözlemen nuqa fikri salim, ruhu salim, ruhu qarankı dedi, salimcik bar yedi da. Emme ol bir gözlep tuqa, ol salim feza, ol ruhani, nurani, ak feza, ol ikisinin qarankı olup bar ya. Elin yüzüne tutup beylen gözle diptirdi. Eyni yankı vurun da, birime durayılıyın şunu üstüne. Şor sudun içmediği de. Hamana şu mahal umumenna kafir Müslümançılığın içinde ki mesela camiede birime kıyın mı oluptur, göz saklama kıyın, namahremkan, hicab rahayet bolmaya, bu vurduğunlar hemmemiz biliyaz. Ulu bir dert vurduğun yönü açıklap aydayliğin derman yolları bilen bile. Kafir Müslüman hemme kişi biliyaz da, şol gözlep durma, hamana bir aydiya da şu işgali nâme deyip, işgali görünüp du, gözlep durma, fikrin harap etmek, zindigini harap etmek, içeriğinden savuymak, bir bereketçiliğe düşmek, bu iyili bidirekliğe var ya. İyili kıskazatı şu da, yankı vurdun, der yan şortuğunu içmek neyme, aynı şu da. Ve hiç vakti yürük diyerleri birbirinin razı olup bilmeye. Dünyaya doymak yok, yeni bir diyer, gönül maksadına yetip olmayar. Hamana, oluqan adamla, ahuncarlar men bağışlan açık aytip bereyinna, cavan oğullardan için. Her hal gurrun işi şu mahal. Resulullah aleyhisselam mübarek elini yüzünü koyuptur, kan sahabaların arasında beylen gözde deyip. Hamana bir adam çeşim çıran, işi şu olsa, işi haman namahrem göz demek da, bernaması şun idinne olsa. Neyin ki, bir işte oliya khut gözü namahrem etişiyor. On gurrun inşallah işte açıklayabay deyin. Ama bir adam işi göz demek olsa, hem kişini biliyor da, hamana şu bir hiyabanına otursa, ertiden ta akşamatçılığı bakışlan namahrem gözlese, akşam şun tebiği, heyvani, beşeri bir ödünün bir hivesi var da, akşam bolonuna, ha men gözüm inni doydu, inni men ertiyi gözlemeyen diyer mi? Hiç diyemez. Deryan suyun içen yali önküdür neveter susuz olur. Emme şun gözlemese, hamana şumahal rahat otiniz da, rahat otin fikrin de rahat, ruhun da rahat da. Emme şumahal hamana bir koçeden bariyan olsa, on şun gözlese de biri, sen rahatinin ol tafit bilmeye da. Ol inni zahir ya sem ya narahatini birinin yürüğünü oklayadı. Bir her hal tabiatın gurrunu, şeriatın da gurrunu. Bir adam inni işi şov olsa o ki belli ol helaket. Orada deryan suyun içpe basım helak boluyor. Ama inni kurrun neme bir adam işi öz halal kesbi, halal çörüğü ya öz ovasında olsun, ya Tehran yanak yerde olsun, ya Hariş'te olsun, ya her yerde olsun. Ya idarasın ne olsun, ya kesbin ne olsun, ya kargerisin ne olsun, ya bir toparlı işi öyün için ne oluyor. Ya her yerlerde olsun ki benden bizar günü var, günü edin. Ama hut gözü düşüyor, şolar nimet beli. Müslümanlığın narahatçisi, Müslümanlığın şuna bir ilaç tapacak bolyan zadi. Cavan dostum kovcette kulağız. Evvelkisi dehretli çıkmak öyünden. Beter müesserdir. Beter eserlidir, beter qawdattır. Huday bize nur edip savğıt veren zatıdır. Allah bize savğıt etip berttir da. Şun erti bilen çıktın, o belli bir zat, sen özün bilyen şun namahrem sen gözün düşecek da, dehret qılıydı. Dehretilceydi. Sınca qılyan, dehret qıl, seni biri görse, näme namaz okuyacak bolyan mı deyse deysin. Dehret qılamda yenilecek bolyan ne? Bir. İkincisi, baryan yerinde Allah'ını zikr et deydi. Subhanallah. Elhamdülillah, ya nur ya Allah, estağfirullah, Allahümme salli ala Muhammed, ya zikri kalbin, zikri ruhun, letaifin zikri, her gaysi olsun. İki oldu. Üçüncüsü, şu mağarada, namahrem mağarada, ya şu günah mağarada bir yılın hiç kiminin gurrun etme. Bir yılın gurrun etme. Falan günah kan moltur, bolmanır, falan yerde günah ba, şun fikrini bernamasına gurrununu giyirme. Ola kondadın mirdişi. Arasında gezmen yolları. Yine bir akşam öğügelinde bir Kur'an-ı Kerim açtı. Ya okuy, vakit bulmadı bir gözlep kal. Kur'an-ı Kerim'i açtı. Bir kul vallahi hatta olsa okuy. Ya evvelki sefesinde Suriye Fatiha alhamma. Suriye Fatiha'nın gözle nahar düşüyençe, çay demleyençe, bir kase saviyençe, bir alham Suriye Fatiha okuy. Kur'an'ı açtı okuy. Şu Kur'an'ı gözlep duranlığın mı? Ol öğlen erti bilen her hal göz düşüptür ödün bizar bunun mühimmesini yor.
Akşam gözün salımjak bolup yatar. Asıl himmetinden bitir yol näme? Asıl kanun şılın 5'ini 6'sını qabat duran yol her heftede agzyas bir bahane verin. O da näme? Şu gözlemen ya günäň iýdinne bolmasaň utarsaň iki dünýäň abatdyr. Gürrüň şu pikriň päliň bernamaň şoň iýdinne bolmasyn. Muňa dige mert bol her ýerde bolsaň da. Muňa mert bol. İşinde her iş bolsun. Şaýat gözüň düşýän bolsun, çäre ýok bolsun bir tofar işlerde. Emma iýdinne bolma. Pikirne bolma. Yani bir günä bir giriftar bolýan, şo günäni erti iýdarlap bilýän, akşam bolýar ýa men erti iýdarlamarny. Ben musulmanny. Men erti iýdarlamaýanny kuşin goý kenarda. Hak kamil musulman naşa. Näme diýip günä giriftar bolýarlygyny narahat ýöne iýdarlamaýar. Qadryny bilen aýdylýan kesin çyn ulaqan görüňdir. Çyn derman görüňdir. Çyn kilidi açar görüňlerdir. İýdarlama, iýdinne gezme. Bir günäme sen ertide şol iýdarlap bilýän, iýdarlama. Sadece farsça aýtsak, dumbaledar günäni alyp gitme. Bir günäme günne şol iýdini alyp gitip bilýän. Şaýatda hamana şo günä üstüňe gelenne şaýat aýryşyp bilmediň. Şondan sowulyşyp bilmediň. Men şu aýtşym bilen şaýat bir tor ahullygyny görsen aşykefe. Emma bu her hal açyklap aýdylmaly zaman bolupdyr da. Biz açyklamasak ýerde açyklanmaly şu görüň. Yerde bir jawan oglana düşündirmeli din görüňe. Fakir ay men gözüm saklap bilmeýän namaz okuýanak gijuny günäň iýdinne gezipbe. Raha hal aýdylmaly bolar rahim. Şeriat ýoluny açyklanmaly bolar da. Ine gözde hamana şu günä şu wagt üstüňe gelende şaýat şu wagt gözüň sowup bilmediň. Şaýat özüňi aýryp bilmediň. Awala aýyrjak bol, mert bol. Ýene bolmaýan bolsa erti şonu iýdarlap gitme. Öýle dönseň şonu iýdarlama. Şu günäni iýdin alyp gitmegiň saňa aňsat bolsa şonu iýdarlama. Hak musulmanlarsın. Hudaýyň söýen bendesi darsın. Emma bir ýoldaş seni iýdarlap elinden tutsan alyp gitjek bolsa, meni alyp gitjek bolsaň ýoldaşlykdan sowulşdy, ýüzüne galma, maňa mert bol. Ay ýok, o sen beter qury, beter hoş ýap. Ýok, men zindigim dargatjak bolmady. Meni dargatmady. Men dargatjak bolmady. Men onu etmerimni. Ya şeytan waswasa ediýär, hop sen gözüň namahremden ýymanyň peýdasy ýok, erti ýene namahrem köp gelýär. Ya sen şu birinden gözüň ýymanyň men işte ýene birini görersiň diýär. Bu tüýs şeytanyň mekridir. Şu bir däneden gözüň ýymýan sen musulmançylykda. Ya inniki sen gözüň namahreme düşeni bilen narahatyň ma musulmançylykda. Ya heminki şoň iýdinne gedeňa ol kon musulmançylykda. Ondan çürüm waswas bolup pikrin harap etme. Narahat bol, ol musulman ýüregi narahat bolýar da İslam owadan ýürüýmän diýip. Ol musulmançylykda, ol ýürüýmeli. Ol peýgamberlerden gelen mirasdyr seňiň ýüreginde bardyr. Ol bir men ýüregiň narahat bolýar, ýürek ýanýar, ol baýat bolmaly ki o musulmançylykda. Emma ol narahaty ki şeytan sen narahat edip, ay sen gözüň saklap bilmeýän, ay veleşsene diýdirame ödüňe. Hamun iýdinne gezmeýän, ol kon ibadatdyr.